Salam el adamlar. Garaşdyk baqı bir tarap yurdumuzdaqı täzelikleri kimi xabarlar bilen tanıştırgan watan xabarlar gepleşigimizi başlayaq. Garaşdyk himişelik bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimizin parasatly yollaşygyny alıp berilen işler berkarar döwletimizin baqtyarlyk döwrüniň ruhuny laýyk ýörelgiler bilen üstünlikler başlanýar. Muň şeýle degin hepdeň dowamyna qwa qalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiqlaýar. 18-nji martda paýtatymyzda hormatly prezidentimiz bilen gurbany goly berdim Muhammed bin Kemde ýurdumyzda döwlet sapary bilen gelen Bahreýniň paýtşahy Hamad bin Isa al-Halifanyň arasynda gepleşikler geçirildi. Döwletlik döwletleriň başçylarynyň şu ýerdeki döwüşüne tarap bilen döwletlere gatnaşyklaryny hil taýdan täze derejäge çykarmak, häzirki ýagdaýlara we bar birin özleri mümkinçilikleri nazar almak bilen şu gatnaşyklara täze ugyşgyn çaýmak hemde baýlaşdyrmak isleginiň aýdyň suwutnamasy. Yaqyun gün nor yurtlarla netijeler atnaşqara ösürmek, umumy bäxwetlere laýyk gelýän sewit we halkara hyzmat taşany giňeltmek meselelerini uly orny ýelýän beýtarap türkmen sanyň daşar syýasatynyň möhüm uwrlarynyň biridir. Bu wagtda geljegi uly uzak möhletlerini hyzmat taşga taplanýan Bahrain padşahlygynyň öz ara atnaşqary üçin amatly mümkinçilikler Hormatly prezident, bu berent mertebeli mehmanı, qadimi we mehman töýer türkmen toprağyny müwärekläp hemde ýurdumyzda döwlet sapary bilen gelip görmek baradaky çaýaklygy kabul edilmek üçin minnetdarlyk bildirmek bilen Aşgabatda geçirilen duşugy ören şahdan aýtdy. Millilizmiň beýleşigi ýaly Bahreýniň paçasynyň türkmen sahasyna ýokary döwlet derejesindäki birinji saparyny iki tarap bilen gatnaşyk bilen mazmunyny baýlaşdyrmagy, şolary täze tepkitlere çykarmagy mümkinçilik berýän möhüm tapgyr hökmüne Patsha Hamad bin Isa al-Khalifa yurdumda gelip görmek baradaki çaqlı kemde mehirli qawul edilen üçün tüy sürükdün xoşallıq bildirip, dulu tarahatnışıklarının iyidiklerliği, ınanışma kiyasetini iyidin Onun şmak işe uyur yağda da geçen duşuğun duvamına Türkmen Bahreyn hizmettaşlarının esası uğurlar kesitlenip taraplan şuları ehli uğurlarda işinleştirmeye çalışan tasfiqnalı. İki yurdun başlanları Suda iqtisad ulğumda hizmettaşın ileri tutulyan meselelerini ünsürip medeni insan perur ulğumda qatnışqlar giyinatmak babatda fikirlerini aytdılar. Taraplary Öwre ağırlyklaryklary ministri diýen sewit we Günter Tiewenin käbir möhüm meseleler boýunça pikir alyşyp, Türkmenistan hem-de Bahreyn paçsalygynyň awrely halalary guramalarynyň we düzündikleriniň çäklerini ýörelik ölüni netijelere ýgraly bolup galýan diýlerini bellediler. Gengişleýin gepleşiklerde hormatly prezident bolup, berend mertew bilen myhman hem-de wukelatyň ýüzlenip, iki ýurdumyň halkynyň taryhyny möhüm waka bolan Bahreyn paçşatlygynyň Türkmenistana şu ilkinji döwlet saparyny uly ümid baglaýanyny bellädi. Milli

Bu meselede bizin yurtlamadan deyip bolşiyali birek birege düşünşiyanini ik taraplarının atnaşıklan mümkünçülüklüğünü baxı vermekte de xalqara durmuşunun mühüm meseleler boyunca xizmattaşı getmekte de xeadarkı duğrun ehli mumutiyatının meselelerini de qarayışlan layik geliyanini xana qatlanı bilen nöqt edeyim. İlkinci bu meseleler dünyada hem de merkezde yaqin ve yakin günlü orta evtine durunukulluk ve huyuk huyuk huyuk

Giyin shoyun jizmde geplashkar tamaman iki urdun basitun ori yukur derezile gechirilen dushun netijayarinen kanagatlan yaniglarin aytilar. Hemde uduk moklatliyun ishasa durlu urur munchu khidmatashogu usirmaga tayyardiglarin Sonra Türkmen Sağının Prezidentinin ve Bahreyn'in Padişahının iki devletin hükümet vekiliyetlerinin katlaşmalarını iki tarafla en gol namlara kol çekmek davrası oldu. Bahreyn'in Padişahının Türkmen Sağının devlet saparının cemleri boyunca bilelikteki beyanlama kabul edildi. Ritmi namlara çekmek davrası tamamlanan son iki yurdun baştanları mağdumlu zahalına vardılar. Hürmetli Prezident, bu ýere ýygnanan raýyzlaryň öňünde Türkmenistanyň Bahreyn patşalygy bilen hyzmatdaşlyga uly ähmiýet berýändigini bildirdi. Häzirki wagtda iki ýurduň arasyndaky dowamly gatnaşyklary täze maýa-maddymy bilen baýlaşyp, köp burly hyzmatdaşlygyň uly mümkinçiliklerini durmuşa geçirmäge giň ýol açýar.

Хамат бин Ифа al халифане bi taraplyk orijininden feýrlamak barada kararylanyň aýtdy. Biziň ýurdumyzy geljekde de Bahrein paçşalygy bilen özdäri beýikbetli hatnysyklary giňeldir dip, hormatly Prezident bolan Döwlet tarap hatnysyklarynyň mundan welaýym üstünlikli ösüriljekdigini birnäçe Bahreynin paçaati Hamid bin Isa al-Khalifa öz nobatunda hormatly prezident bolup, bildiren hormat üçin şunur hoşalyk bildirip, bu ýokary syýlagy türkmen Bahreyn hyzmatdaşygyny hasan berkitmek üçin ananşmagyň nişany hökmüni kabul edýänini bellädi. Aşam Türkmen Sanı Prezidenti Kurban Ulu Berdi Muhammedov, Belent Mertebeli Meyhmanın Xormatını resmi Aşamlıq Naxarını verdi. 19-nji martda hormatly prezident bolan Gurbany Gurberdi Muhammedow sanly wiza raqtyny aşgarqaly iş masalyny çyrdy. Iş masalyny aýtnaşyjylar ýurdumyň ekrançylyk meýdanlaryna alyp barylan işleň ýagdaýy. Paýtagtymyzda munun welägem awadanlaşdyrmak we üstürmek hemde de edil diýarmyzy şanly finleri gurumçylyk ýetirmek bilen baglanyşykly meseleler barda hasabat berdiler. Hormatly <laughs> prezident, bu möhümlüğün owuq jürek işlerining aretenik qadrlara layiq derejede we ýokur hili <laughs> geçirilmegine aýratyn ähmiýet berilmelerini bilip, bu işleň öz möhletini hem-de gurumçylykly geçirilmegining möhüm talap bolup durýanyny nutdy. Döwlet başlygynda iş maýsadynyň dowamyny türkmen maşaýerine gurulmagy meýilleşdirilýän hassa hanalaryň taýdanmasyny maqullady we durmuş maksatly täze binalar toplumyny gurmak barada ýa-da ýa-da Hormatly prezident bu ekranchylyk meydanlaryna alnyp barlyany işleň ýokary hil derejesine ýoluk çekip, Mungi chiyini buhura daxili dudimliyon sadashkli isinin upchini dilmiliyini belidi. Durut bas durmada daikhanlan durmusinli ingvara mokum mokumliyon biri volon yadeksini belimilen moklutlordi tamamlamak bilen balanshkli vizipiliyon ussinnikli yerini yatirilmeli urunu zirur tagalalan edilmiliyini tavshiridi. Milyali zirmada ekranchilik midanlarina alnip barlayan iskari uniti çekip, sholong yukuri agritiyaniki qadilara layik derezide gurulmogini mokum ekmiyat Mililizer meder yerliň haýylyny ýokulandyrmak, yer we suw çäklendirmeleri netijelp edaramak, pudagö täzeçil tehnologiýalary we öňde barji tejribeleri ornaşdyrmak meselelerine aýratyn ähmiýet berilmelidigini bildirdi. Şeýle hem döwlet başlygynyň almy ýeňisazpa alnyp barmagyna ýetdirdiligini, ýolugy bermegi berk talap etdi. Hormatly prezident we ýurdumyň baş şäherine alyp barlayan işleň köp urly we toplumlaryň häsiýeti eýe bolmalygyny ünüs çekip, beýişlerde paýtatmalaryň ilatynyň ýaşaýyş durmuş derejesini ýokurlandyrmak, şäherde arassaçylyk, awadançylyk işlerini ýigidirle arp barmak bilen baglanyşykly meselelere aýratyn ähmiýet 20-nji martda hormatly prezident Gurbanuly Berdimuhammedow sanly wejaratnaşgar iş iş maslahatyny

Şunun men baýarlykda döwlet başlygymyz bu ýurduň dürli idaralarynyň we kampaniýalarynyň ýol başlary bilen geçiriljek duşuklaryň dowamynda ara alyp orta atyljak öýleri bekhbetli tekliplen anyklaşdyrylmagyny maksady laýyk boljakdygyny bellädi. Şunun men baýarlykda Tokiýada Ýapon hyzmatdaşlary bilen işe gurat näşgar giňeltmek mümkinçiliklerini ara alyp masalatlaşmak tapşyrylýar. tutuş sevtin energetika hukukda onu üçün etmekte mühim orunu yelemegine gunukturlan Türkmenistan u Afgan Pakistan Hindistan gadi çerçevesinden tasamasının amala aşılmagı we hatda Japoniyanyň mali düzümleri we kampaniýalary bilen gatnaşyk geljegi uly uly bolup görnýär. Döwlet başlygymyzda iki taraf bilen gatnaşyklan esasy uly bar daýdyp, sewda, mali we maýy goýum ulgamlaryny ileri tutulýan uly hukmuny kesgitdi. şol ulgun bir geçirilecek epeşklerde ara <manyolga> alınıp masal taşınmalar. Döwlet başçylygynyň milli ýetgiçilik ýetmediňi dogry dogry başlamagyna, kuwatly senagat düzüminiň döredilmegini ýokdurlan toplumlaryň özgörtmeler maksatnamasyny amala aşyrýan ýurdumyň täzeçil we öňdewarjy tehnologiýalary, daşary ýurtlaryň öňün tejribelerini giňden ornaşdyrmagy esasy ugrudyň

Yurdumuzun iqtisadiyyatını senaatlaştırmak hem de diversifikasiya yolu bilen östürmäge tarap alany urunu amala aşyrmak şäklerini Aziýa ýuwşum manfaatynyň ýurtlary, olaryň işewir we maliýe düzümleri bilen netijeli hyzmatlaşygy hasam giňeltmek, maýy goýum işleriniň artdyrmak, täze ýer tasamalara çykmak üçin uly mümkinçilikler açylýar diýip hormatly prezidentimiz Döwlet başlygymyz dünýäniň gylyklanmagy bilen ýa-ni ähli döwletler hemde awraýly halkara ykdysady düzümler bilen netije gatnaşyklary potulanmagy bilen daşary fiýatat strategiýamyzyň möhüm ugrulorynyň biridigini bellep, öýdara bäxtli hyzmatdaşlyk ösdürmek, oňa köpüwli mümkinçiliklerini amatly amala aşyrmak, maýy goýum işiňiňi işewür düzümleriň gatnaşyklary hyzmatlandyrmak üçin ören bardan aýtdy.

Durutbaş Şormal Nova Tağı tömütkö Olimpiya oýunlaryna günçej taýyarlyk görmek maksady bilen anyk tälimler berdi. Milli izgimiň dünýä hukuklary, özdäri hormat goýmak we ynandysmak ýygyndylaryny ýolugöýläni Durutaraq täşkilatlarynyň iň dikdaly diýip gynnaýatly bilen berlip, soňky ýyllarda iki tarapanyň gatnaşyklary hild haýdany täze täbigetleri çykýanyny bellädi. Bizim yurtlarımızın hazırki zaman tarih şeritlerine deyip bulun, doğusluk katnaşıklarına öz ara ıgrarlığına, uzuq mühletliğin geleceğe nazar alıp, neticeli hizmettaşı putulunurmağı ımtılayan onu görkü deyip. Dürüt gorunmuk ministerlerinin işini kemilleştirmek baradaki misaller barada durup geçmek bilen, uşunluğun ehli kısımlarına khasım duru vaplaştırmağın, harbi gulluqçuluğun çeyinik üpçünçülük ve suvuşun usatlık derecesini yukurlunurmağın ilkinci növatakı vizipiler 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 Milli gymmada athwa wala myndan asly diypdi suwlonu owralyp Milli bahar bayramy halkary Nuruz ul munafisetli 2020 fevralatyň günäýetini geçirmek hakynda permany gol çekdi. Bu resminamany elektron resminama Doronyshyq ulga arkaly iwerdi. Hormatly Prezidentimiz Fany we ijaratdan şaharly geçirlen iş maksadyny tamamlap, onuň agtançysynyň eňhlygyna berçigan fany maslahaty we danyslygyny bir qarar watanymy Türkmen halkynyň gullawy we ornuny alparýan işlerini uly üstünliklere arz etdi. 21-nji martda hormatly prezident we garaşdyr kemeşelik we tara türkmen sanyň ähli halkyny milli bahar bayramy, halkara Nowruz güni bilen gutlady. Gadymy Nowruz bayramy müňyllyklardan goz başal gaýdyan parahatçylyk, dostluk, insan perwerlik we hoşnätlik goňşçylyk diýerlerini özünde jemleýär. Gunnoğrun halklarının şolsanı Türkmen halkının hem bayi durmuş tecrübesine dayanayan, köpü uşkunu deyip de surları, medeni gammatlıkları özüne cemleyen, bu bayramı ehli de uğurlardı, ulus harpa oyulup Asırlığın duvamını on manı mazmuni iyiliklerle baylaştırlık gelinipdir. Şunurada Nuruz Bayrami, UNESCO'nın adımzadın maddedel medeni mirasının sanoğunu girdirli. Hem de Birleşir Millet Urgulmasının baş asambileyes tarafından dövrütlün arasını parahatçılıkla atnaşıkları putolunur yan, halklan tarihi medeni deyaplarini vaqzı diyan bayramçılık hükmünü halkara derecesini eyevolli. Sizi insan durmuşyny nurlandyrýan, ruhuny galkynyrýan, asyly duýgulary joşa milli bahar bayramy, halkara nur dolu bilen ýene döwregede tüýp sürekden utlayan, bir karar döwrüsmeden bagt hyýarlyk döwrüne beýik maksatlara tarap, önemli öňe barýan merdana halkymyza berk jan saglyk, egsilmez bagt awadan durmuşy uly üstünlikleri ardy we diýenip, hormatly prezident bolup gutlugyny 21 martda Türkmenistan halkary Nowruz güni milli bayramy ruhu bilen täze bir Bu bayramçylyk münasibetiyle daýralar daýak bolşy ýaly Nowruz ýareňinde ýaýwanyňlar

Hormatly prezident we daşgy uşu gowrmagyň tebigata aýawly garamagyň on gözellüğini we baýryklaryny geljek netler üçin saklap galmagyň türkmen döwlet siýasatynyň iler tutulýan ugrulary dogry deldi. Biziň ýurdumyzda Birleşen Milletler Guramasynyň 2030-njy ýyly üçin gün tertibiniň möhüm ähmiýetli -e -e ugry, adamlaryň awadan durmuşynyň möhüm şertleriniň biri hökmüne ekologiýa aýratyn Yurdumuzda işleyen halkarı kurumlarının ve ilçi kanalın yol başları, dürlüt başlarımıza neticeli işleme üçün, dürlütlüğünü amatlı şartlar üçün, tüy sürektörünü hoşalık bildirip, dürlütün hem de cemiyetin durmuşunda ulu ekmiyeti evolun çaralara katnaşman, ödür üçün ulu hormatı sarpadığını nıktadılar.

Bu işləri Qurumbuq ministerliklərinin və puduqlayın dolunuş idarələrinin payət atımdan kəmdə gulayatlan həkimliklərinin üstünə yüklənli. Şugədəki bağ ekmək çərəfi üzgoryan Türkmen topruğunun əyəxli künçəklərini bağı vəstənləqə üğürmə qonubdurlənir. Dürdüləyən tüqoy səyləgək toplumları yurdumdan ekologiya xoğubdurlərinin, demək millətin avadansılarının kəmdə sağdınlıqlarının mühüm şərtidir. Türkmen sahasyna amalaşyrylan giňme ehm çöllüwi ähmiýeti boýunça diňe taý bolmadyk milli töwkoý maksatnamasyny durmuşa geçirmäge ýurdumdan ähli ilat hatnaşy. Häzirki wagtda köpe taýany tägini uly töwkoý dowlag döredirli. Aýak mermerli paýtatymyz ajaýyp bagy bolsanlygy bilenli. Aşgabadyň tägindäki töwkoý dowlaglary howanyň arasy bolmagyny üçin diýip, tömsüň juwdasyna bolsa garagym sehrasyna salkynlyk berýär. Bellenşi ýaly şu gezekki umumy milli bag etmek çäresi milli lizermadan birleşen we programmasynyň bilen münwerinden beýan eden ekologiýa başlangyçlarynyň halkara derejesinde gollu tapýanlygynyň aýdyň nişanyny TV ýetirişleri aýawly saklamak hem de dünýäde durnukly üstüň bäxridini ýurdumyzda ýaýlanan urlary giňmeçürli işleň aýdyň maksatlarynyň birini tutuş dünya Türkmenistan'ın ekoloji meselelerinin hem de tutuş adamlar için eğitul ehmiyeti iyi e olun. Daşkı uşu korumak baradaki vacip meseleleri çözmeyi sallamlı kuşun kuşyanını ıkrar ediyye. Münözi ilkinci nubatı huvanın ütkümeyi, yer su sirişlerinin rejeli peydalanmak, çölleşmeyi karşı görüşmek, yerlerin zayelanmakın ünlanmak, deniz kurşuğunu hem de xadar denizinin biyolog köptürlüğünü uğrapsaklamak saklamak beylaki mühüm meseleleri bilen bağlanışıklıdırım. Ýubor tamamlanandan soň hormatly Prezident bu çäre gatnaşyjylaryň ähliwine toýu bereketli geçerin başyna çaardy. Türkmen halky özüniň gadymdandan geline mehmanda feyrlik diýip der bilen meşwurdary. Türkmen artistleriniň fadyndan laň aýdymçylaryň, folklor toparlaryň joşgunly çykyşlary ýüregimi begün Nur diýalatyna ýanyna joşgunly halk aýdymlary we ýerine ýetirilen tanslar gadymy diýipdi surlan gözelligi bayramçylygy öz boşly öwüşgün çaýyp bu wakanyň ähmiýetini hasa martyrdy hem de tumuşjordy ýatdan çykmajak täsirler galardy Tutuş yurdumu boyunca ähli halk ýurdunyň başyna agaç naharlarynyň 460 000 den gowrağa

Hädir urtemille Bahar bayramy halxara Nowruz günü münasibeti bilen hormatly Prezidentimizdin adyna geleni gutlug bilen tänsihet edýär. O şu ýeldiýä. Onuň ähli hedräti Türkmenistan Prezidenti Jenap Qurbanowly Berdi Muhammedow. Hormatly Jenap Prezident, siziň maşgalaňyňda hemüm türkmen sanlary halgyna Nowruz bayramy günlerini şatlyk we rowaçlyk arzuw edýen bu döwre alwunlärde dünýäniň ähli ýerlerinde we Amerikanyň Birleşik Ştatlarynda da köp adamlar täzeleň

Ştatlarının prezidenti. Şöhünler edi diyarımızın çar kuncunu deyinç kunnun davarları Türkmenistan rovaşlığın vatanı yılına bağışlanan imedenin köpçülüklüğün çarileri bilen utkoşup şahatlıq şoğukuna Aydım sağlı çarilere bağıtiyar halkımız olur uqulentlik bilen qatnaşyalar. Cemaat Xuculuq İnstitutuna geçirilən aydın sahilə davara da deyin çoğunun çəyəklərində yayvanlanırlən çəyərləri bilə Bu yerdə bir qarar dəvlətmədən bağıtiyarlıq dəvurni, xormatlı prezidentmədən əmələşir yən əgird ulu işlərini, Türkmətən rövaşlıq vatan yelini vatbədiyən aydın sahilə çıxışları gen gerimərli. Türkmenistan'ın devlet kumru kulluğunun Leva Pulayet kumru khanasının kurumuğunda geçirilen çeyre deyin çoğunun de davarları bile utkoştu. Çeyre'nin devamının kahraman arka dağımının yurdumuzu belin ýek tutumlu işleri öňde oýlanmakda hatatlar baradyk giňişleýini göründirildi. Türkmenistan Döwlet Serhet Gollunyň Hazar Balhany Serhet Birikmeleriniň harby gollukçularynyň ýaşaşlary hormatynyň Balhany şäher giňeşdi we Türkmenew Döwlet Kontsernyň ýaşaşlary şahamçatynyň Türkmenew şäheriniň taryhy we ulkary muzeýini guran gedişlerim has täsirli we ýatda pursatlary Geçmiş taryhy degişli milli gymmatlyklar, teatr taryhy tapyndylary bolsa ýatdan çykmajak täsirleri döretdi. Türkmenew şäherini watan yelmanatiyyat la akhal ulayetan akhli yerlilerine geçirliyyan durlu çayriler yu khurru khulantlidhe vethlenni. Akhal ulayet kaya kumlagnan kimim ulayet medeniyet midiyorlunun gurumonunu geçirlen. Shoukhunna aydim sadli falklor bayatlishagam bayi maan mazmuna iyi wolli. Bayatlishikta gelin gayyidlarin khalik dörojuluk olun. wolun. Leleler, moncu gattilar, huudilar, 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 Balkın ulayet ve balkın ava şakar kayakmülklerinin, ulayet şakar dinanlar bölümlerinin, yaşlar uğramasının ulayet şakar genişlerinin, Senağıçlar ve Telekatçiler Partisi'nin ulayet kamçiyatının geçiren davarası belet coşkunu vetlendi. Davarada aydım sağdın uvazı belettin yanlandı. Dayıç gün münafiyyatlı daşı ulayet kayakmülünün baş bilim, sağlı uğruş, medeniyet müdürlüklerinin kimim, cemiyetçilik uğramalarının belirlikte uğramaklarının geçirilen davarı, bir karar devlette iyiler bağıtiyar deyilip atlanırlı. medeniyet uzun ot usatlarının bilim sahada çıkışları alıslara yansalli. Tanskimim xalq dörücülük toporlunun çoğun mağın mazmuna beslenen çıkışları davranın teatirlini khatam arttırdı. Leva Pulayet Kitab Khanasının öngününü Türkman Avaz Şakir Khakimlinin, Yaşlar Uğramasının Uğulayet Gengişinin, Uğulayet Baş Bilimikimi Medeniyet Müdürlüklerinin Bilalikta Uğramaklarını, Arqı Dağlı gul Diyar Ruvaşlı Uvatanı Adilin Geçirlen, Aydım Sağlı Medeni Köpçüklüğün Çeyri, Şahatlıq Şuhunu Bilen Gürşol Valini, Davaranın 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 görüşlerini eşretli zamanamızı arkada prezidentimizin ruvaç işlerini acayip Türkmen teriyatın tariplayan şerin uvalı aydımları ulu orun verili. Mary Ulaýetiniň gözül künjüni Türkmenistan rowaşlygyny watany ýelekemem, diňe çuňu münasibetli geçirilýän däwärler meden köpçüklen şäherler bilen utgaşy. Ulaýet merkezindäki bagtyýarlyk meden diňe jalsy tilgäkni Mary häkimliginiň Ulaýet baş bilim sanly goruş medeniýet we sport we ýaşlar siýasaty baş müdirliklerini kemim Ulaýetiň ýokury we ýürüti orta hünäri okuw mekdepleriniň bilelikde ogrumoklaryna geçirilen däwärel şäherde giň girmi

Alqary aşna sanba oýunça Milli Sport we Ağaççylyk institutynyň talaby Gysyp Ismailow 62 gram agramda 2-nji, Devlet Döwlet Gümrüň Kulunyň harbygurlukçyýy Gulnar Haytbaywa 3-nji orny elediler. Sewuş tam boýunça Sewuş Motemilli Federasiýasynyň turgundary Ruslan Yusubow 60-ky batyr durduýyp 50-ki 74 milli sport we sehaçylyk institutynyň talebi Jawlan Megmadaminow Tofan Serhin institutynyň garawolluksy Bawajan Ivadullar 100-den ýokara 3-nji orny ramnaty bolýar. Tamamlanan halkary ýarşynyň netijesi boýunça ýyllaşjaklaryň gadanan 10-ka deň boldy. 3 bolsa birinji medallardyr. Şeride Türkiye'nin Antalya şehrine geçirilen Ullan ve yetkinceklerin arasında Aşikara Karate Vonça, Euro Azia Çempiyonadına iyileştirilmiş ümdaki oranları iyileme başardılar. Halkari yaşında Türkmen hafta oluqları agentliğinin hünü ermeni Seyran Polada Seyten Meşten Yokori, Daşarı Gulayetinin Daşarı Şegarının Daşarı Yurt dillerine yörüytörleştirilen 24. Orta Mekliyinin okuçtayı maqsad Anaglıyıcı Seyten Döwlet garyçy mal biýerjasynyň esas güni Ermeni ýazy Muhammed Asymradow 75 mal welaýatynyň Murga sport we ýaşar fiýataty bölüminiň sport mekdebiniň täzimçisi Daýanç Galysturdyýew 60 ýaşly aram aglamlarda birinji orna münasip boldylar. Türkmen Geologiýa Döwlet Korporasiýasynyň işgäri Kerim Şarif Feýzen Lewa Polatynyň Kerke sport we ýaşar fiýataty bölüminiň sport mekdebiniň täzimçisi Edil Öwliýaglyýew şäherde aglam derejede ikinji orna Yurdumun milli yığını toporunun turguni Zolshun Tesmedev 70 kg ağrımda 3-cü orna münasip olma başardı. Yuqor qadetinin xarvuqulluq sütü Farxa Zumaif 35 kg ağrımda yaşı uli ulan turgunun arasına birinci orna eyledi. Esirlen yaşta yurdumunun turgunlarının eylen medanlarının sani dokuda den oldu. Olan 5 altın 3 3 3 3 1 3 3 Mangolianyň Ulanbaatar şäherinde erkin goraş boýunça geçilýän Aziýa çempionatynda we Milli sport we siýasatçylyk institutynyň talebi Döwlet Murat Uradgylyjew 86 kg agramda 2-nji orna münasip bolmagy başardy. Dinç günnä salyk ýa-da çykyn möhüm döwlet urly. Bahar arasynda da howasy tebigatyň öz başly gözellüg gowunyň öterýä. Bu sahalaşyk giňdiwaryň etigine gurulan ýürüşe gatnaşan her bir adam

Paýtatymyň köpüýtä stadionyna Aşgabat şäher häkimliginiň goramagyna ýaş ýetginçiliklerin arasynda birnäçe ýyl dowam eden sportyň kiçi futbol görnüşi boýunça beýleşigini jemlemiş duşu geçirli. Ýaşyň dowamynyň atlaşan ýaş turgundyr sportyň bu görnüşinden oňat başga garyanyklaryň görkezdiler we öýler üçin döredilýän şeýle şertir mümkinçilikler üçin mehwan we hyzmatda alqış söýlerini aýtdylar. Baqtiýarlygy terapiýa häkimliginiň Hormatly ýeňişler, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada, ýurdumyzyň gidrometrologiýa barada gullug tarapynyň taýýarlanan maglumaty siziň diqqatyňyza ýetiriýäs. Salam alek edidiýeňişler. Hormatly ýeňişler, bilşiňizde ýaly türkmenleriň milli ýyly sene namatynyň Nowruz dowry dowam edýär. Mähriban adamlar, gelinge nowasa geljek hepdede, ýurdumyzyň bolmagyna howa Yani gelecek kaptanın birinci yarmını ve ahırını yurdumuzun çayını demirat günvatlardan çaylı hava akımının ayrılaşmağı neticesinde diyarmının ahlı olayetlerine yağışın yağmağını çaylı da havanın gece ünlük semperaturalarının kaptanın ortasında pethelip ahırına yukarlanmağını araşırlar. Hasta Yurdumuzun Barqan vilayetini ötkäp duran bolsa hava bolup, hepden birinji yarmyna we ahirini ýagşy ýagar. Ýyllarym çakmak mümkin. Demirat gunatlardan gunawta we nagara orny etgän 6-10 ýerden 12-17 metr etgän şemal ösmegini, hemde hawanyň temperaturasynyň gejelerini 1-6 gradus, 10 gradus çen mayl, gunyzlaryna 20-25 gradus, vilayetin kenarä qatraplaryny 10-15 gradus, mayl bolmagan araşylar. Diyarmadan ahal walayetini ötkap duran burdulu xoa awal, yetdan birinci yarmana wa ahirna yaqish yaqar, yalarim çaqma o munkuyn. Demirad guna tördan guna orta o nora uornit gudiyan tiyelik sekundta 5-10-nun, 11-16 metri etiyan shemal oltmagini kemda hoanin temperaturatnyn. 2-7 gradusun, 13 gradusun chenna mayil, gunidlarna 9-14 gradusun, 28 gradusun chenna mayil olmanan Yurdumuzun marwal ayetini ötkap duran bu luhawa olup, hepden birinji yarmyna we ahyryna yağış yağar. Yalarym çaqma mümkin. Demirat gumnatardan gunortog nora urnit kedyan tele sekundda 4.9-dan 11-16 metr etyan şimal oňsmagyny hem de hawanyň temperaturasynyň gejelerini 3-8 gradusyn, 10-13 gradusyn mayl, günlerini 9 28 diýarmyň lewap bolaýatyny ötkäp duran bir luha wa ol hepden birinji yarmyna we ahyryny ýagşy ýagar dilerim çakmaw mümkin demirat gunatardan gunortowna ora orny tutgan tilli sekundda 5 onun 12 17 metr etýän şemal ösmegini hem de hawa temperaturasynyň gejelerini 3 gradusdan 14 gradusa çen mail gündelerini 10 10 gradusdan 20 gradusa çen mail bolmagy araşylýar Yurdumuzun daşağı da olayetini ütkab duran bulutluğu hava olup, hepten birinci yarımına ve ahirini yağış yağır. Yıllarım çakma mümkün. Demirat Gunatar'dan Gunartu Unora uğruna ütkeden tili sekundu 4-9'dan 10-16 metre etiyen şemalı ısmığını kem de havanın temperaturasının gecelerine 1-6 gradusun 10-10 gradusun 10-10 20 Paýtagtymyz Aşgabatda ütgäp duran bir lohowa bolup, hepden birinji ýarmyna we ahyryna ýagyş ýagar. Ýollarym çakmak mümkin. Demirat gunahtardan gunortow nagra ugrunet köýän tirli sekundda 6 8 10-12 metr ýa-da şemal ösmegine. Kimde hawanyň temperaturasy 4-6 gradusyň 11 gradusy çäne mail, 10-12 gradusyň 20 gradusy çäne mail bolmagyna Mahvan yerleşler yurdumuz boyunca martani 20 maşını magnet qaydisatının durnuqlu yağdayda taqlanmanı araşırlar. Hormatli yerleşler, siz gelce kaptanın davamını bolmanı araşırlar. Hava mağlumatı ölen tanışı olunuz. Ünsarifdindanınız için Bəxrəvən ədəmlər, şunun ləni vətən xəvərlər gəpəşəmiz cəmləyəz. Bər qərər dəvlətmədən bağıtiyarlıq dəvrünün atı vətən Türkmenistan əxli vəvətlər dəvətlər dəvətləniyə. Əxli vətlərin ödənünə vəlsa xalqın bəxvidi var. Çünki bədən yurdumuzda dəvlət adam üçündür.